Dostlar, şu günki wideomyzda daşary ýurtdaky özüni oppozisioner diýip atlandyryp ýören bir topar watan dönükleri bar, esasanam Muhammet Düýejä ýüzlenesim gelýär. Biz daşary ýurtda işläp ýörüs, şu Muhammet Düýeji diýilýän biz mitinge çagyryp türkmen halky diýip, mitinge çykmaly, protest etmeli diýip halky azar etjek bolup ýörsüň sen. Otuňda gaýratyň bolsa özüň çyk ilki özüň bar Kanadada bol dünýäň o çetinde üýrüp oturma özüň bar Türkmenistana bol ýa seň planyň bar bolsa ýa bir şol ýurdy ösdürjek bolsaň 95 2007-nji ýyllarda Türkmenistanda işläňde ol konwertasiýa edip pul ogurlaňda ýa biznes bilen meşgullanyňda şo wagtlar etmeli ekeniň onýan gaýratyň bolsa ýa indi Hiç zatdan 5 manat gazanyp bilmän şol ýutubyň zadyň üsti bilen halky görüşip durup halky agzala edip şeýdip pul gazanjak bolýaňmy. Özüňem agyr dönük türkmenem aýdar aňryma gyzylbaşmy näme gepläbem bilemok ahaleke diýip goýaň ýöne iki sözüň birinde. Siz ýaly dönüklere ýurtda orun ýokdur. Bar ilki özüň bar sizem sen barynsoň bizem bararsyň hemme türkmeniň barasy götüňde gaýratyň bolsa. Sen barybilmeýäň senem.